sana hoş geldin. Ertirmen hayırlı deymen ara utan yani ertir galmadı. Bunun yarısından hayırlı olsun size. Olmuşsunuz oturtunuz sağaman. Men yerden turp işlem yetiştirdim. Eğittim, geyindim, yoğundum. Ne işlemden çıkıp baryan. Bunken aktif bolorun bolmarın bilemek yani umuman size bir salamlaşayım neydim. Şolar yalak şeyler acıgam geyindim. Çıkıp baryan bir hadi işlemme. Ne bugün kayıtmalı, bunu memmalı. Bu nasip olsa da kayıtyan akşamrak. Türkiye, ondan sonra yine stars şekerini onunla üretik etmeli işlemme. Şolar yetiştireyin, rahat edin. Siz söyleyin, şöyle salamlaşmana elim akılım. Reklamadat yok, şiir açıklarım size. Ana. Çıkmadı, neyse. Bir saatler beni hurladı, insanlar da batmanlar. Başlar. Aklım men zor ama saklan dedim alın ilk bilen şu videonu. O şu numara saklan dedim alın 64 20 ne bu ne emedi aydan şular yazacak koca gipsten rahatlar yataya şular yazacak magnetli rahatçalanlar yataya. Ola çıkıp bayıcağanlar oğlancıklar kara şular yazacak gipsten rahatlar yataya 7 manattan başlaya 20-30 manata çenem devam et yani. Ne mesela şu bir yaş olana bevecinin fıratçağını koyuyor adamlara sütül hükümle magnetini haladinine de yapışan arkayın alıp biliyemez. Ondan sonra çağa açıklamadı çünkü şular yatanına arkasına koyuyor ne yok kadar da yadında düşüyor asıl yancı şular yaldatlar yatak veriyor. Bayır oğlan durmuşa çıkanı olur çünkü şular koca datlar yatak veriyor ne şular yalacak. Ne bular şkatı yatak veriyor içine yiyecek. Aşık. Sünnet toyçu. Ha sünnet toy aşık mı böyle? Hadi oradan aşağı men de gitti. Aşık sünnet toylar için. Ara kimler için badır. Aşağıda koyan TikTok'ta. Sayfasını Instagram'da da koy geçiyor. Söyleyin. Ne? Şunu alacak rahatlar et ya. Ne iş numaran ay? 64 22 21. Hana 64 22 21. Instagram sayfasından hem görüp bilýän. Bir Sara Designik girýänler saklandı edip alın. Ha bir Sara Design. Ha bay Sara Designik girýänler akalım. Şunu ya bäwe çıklaňadan bir ýaş bolar, şunu tak bir ýaş eme suratçyny yapışdyrýar. Onuň bir ýaş diýip şeýip illere gelenler. Şu an köpüleç içine aýtly köpü ýazarýarlar, ýene diýerler. Ha, wa şonu alaq. Ha, ana bular ýaljak zatlar etip bilýän ene oğlanla gıydılar. 7 manattan yakına magnetini şu mesela klazinin radın yüzünü yapıştırıp bilýän bakalım. Koca zatları var. Ene men akkaundunu koyýan. TikTok'ta da koyýan, Instagram'da da. Ene günler täze gerek göçdi şoňa geldim ene şu wagt çıkyp görküdeýin dasta urawmy. Şu bizam kıyın görmen sakran edip almaňy sizler haýyş edýän akalım. Toy etjekler, bäbek çykdy boljaklar, ondan soň gara şoňa meňdeş kim näme etdiresi gelse men joramyň häzir nomeryny aýdýan, şonu bellep alqalyň ekranyň ýüzüne ýazyp bilemek. Ene bäbek çykdy da gipsten gaty arasy işçiligi bardyr edýänler. Ene hukman şular ýaljak, goja guljaganlar hem ýasaýa. Günner, iş nomeryň näçe kylym sen? Ene şular ýalak gipsten çağa çykları bäbek çykdy da zatlar ýasap berýär. Şunu ýaljak ştak doglan günjagadan adyny ýazyp şeýdip ýasap berýär. Ene täze göçdi bu tarawa, öňe medya ýene täze ýerek göçdi. Ne bular ýaldatlar etdiýäne. Şoň içine näme gyzylçyk goýup bilýäňiz şular ýalak. Dostum, yarım, tanışım, bilişim şular ýalak padark paýlaşany menen beýler paýlaşýar. Sağ bolsun, taňry ýalkatyn. Olar paýlaşmak mejburam da men ýöne sowgat diýip her harydım çykanda men öz tanışlama, dogan garnaşlama sowgat öwreni. Inni köp soralýan, diýilýän adam näme üçin diňe blogerlara paýlaýan, şeýle adamlara paýlaýan. Ýerden bilýän dedim. Men doganama da paýlaýan, daýdalama da berýän, ýakyn hemmekse berýän. Maňa reklama hukmane men olara sowgat diýip uğradýan. Olar yüreginden çykýar, meni belle paýlaşaýarlar. Ýoksa men eýleki ikinji sahypamadyr, täze garajak eki. Şondan hemme
pat pişklama. Men pat pisat edenden men ýa gowarayan adamlar pat pisat edýän. Şolaň hemmetine de paýlaşan, pat pisatsa etmediklerine de paýlaşan. Şonu gaýrat edin, reklam etdirjek bolup şey diýän gurrun. Nam üçin şolara berýän, eýle beýle gurrunlaňyz siz etmemeliňiz bilen haýyş edin. Daýym şükür men reklama mätäçligim ýok. Özleri ýürekden çykyp paylaşmayanım ken aslında. Paylaşmayan ne çadam ma soğuk tip baranda olur paylaşmak mecburum de. Men nemçi diýin men soğuk dogradam san onu. Pastaýana men her çıkan haridyma ogratýan. Atos ağlayma burada. Herkes şey diye soruyor. Atavay'ın saçı nerede? Oğlum! Oy! Canım! bak. Abla! Bacıcığım, öyle sana hoş geldin. Meluş okuda. Meluş okuda bugün kaldırmadık ona. Kendi gali hadi. Gel can. Dur oğlum dur da elim şey künyeme şey yaptı ya brastayada. Ne? Akalım bugün cuma birinci bilen cumaňyz mübarek bolsun, kabul bolsun, gowdylyglaryň hasyl bolsun Allah'a. İkinci bilenem bugün 9-njy may. Men aşkım da onuňy bugün. Ýeňiş. Aneme de daim ady ýeňişde. O zat ýeňiş goýupdyrlar. Ýeňiş daýyňam doglananyň ýürekde dogratda. Ýeňiş sen güler ýüzüň gülsün. Aşkym zat Aşkım. Hawa. Çağaçkın içinde başın dik olsun Allah'a. Hawa. Bugün aýryk amalýany onu ýetýän gatybryle oguladım. Karady bara. Hemme görüsün elim gaçy. Gördüm elmerimi gay. Karaçy bara men işlemeden bugün bir ýa-da geldim bilemok. Gaty ýa-dadım. Çöktüm. Her kime alaqatjak boldy. Ene gürleşesi geldi menim bir hile güçtaýdan neme bagşlarsyňyz da gaty hakyky bir hile ýa-da geldim şondan akalam siz. Ay melek Almana geldim. Okuna muallimle de aýtdym, aýtma diýdim men gelýän diýdim. Yarım saat oňaraýyn diýdim. Bilmedi ýalydydım. Adam näme derkä görüldü. Saat asansörü bekledik. Gelmeyince de merdivenle geldi. Öyle mi yaptın? Sesine ne oldu? Dur. Ay melek diyor bak. Görüşürüz. Gel dur. Degen ne mi? Ondan okul ne el geçiyor? O geçti. Ay kırcağından çağın. Bugün son günü. Ondan kovma. Özledin mi beni? Çok özledim. Ketine ne emorlu? Birazcık var işte. Ay meleğin eli şular yalak yaralayıptır. Sabret kaydı. Bu iskurdum ben. Şu taysi inni. Şuun birinci günümüz. Bugün ayın 9-njy may. Şu an eline çalaydım kremi. Şu taycıma. Getir verik. Getir. Kara kremi çalay. Şu at eline. Evet krem canlan. Inni diyecek bolşum. Alergiya şular yaracık yanağıydı. Şoňa men deşede gatygy peýdasy bana şuma çal goýdy. Inni ertir dopost edip size ýene de suratyny, fijasyny görkezärin. Ene şu wagt kara kremden çally. Şular alergiya bolsun, yaracık bolsun, näme bolsa da kömek etýär diýjek bolýanam.